Assalamu alaikum. Bizi YouTube, Instagram, Imo, TikTok platformalarına tomaşa diyen mehriban tomaşaçılar. Men Döwran Ismailov. Bugün Pena Video Studiyanın kamerasının öňünde uzakda ýakynymyň täze sanına başlaýar. Mehriban tomaşaçylar, bugün 2025-nji ýylyň 30-njy sentýabr güni biz ýene-de Könürgünç etrawynyň täze ýol geňeşliginde biz ýene-de Gurbanowaryň döwletli ojuna tarap ýola düşdik. Häzirki wagtda Gazakistan döwletinde ýokary okuwny dowam edýän, hasy häzir 3-nji kursda okuyan ýyldaşymyz Dürli Gurbanowa bugün özüniň 60 ýaş toýyn toýlaýan mehriban käbesini täze gül gelinjemiz gutlaýar. Bize mädir Dürliýiniň, Dürli Gurbanowanyň mehriban käbesine şeýle-de kyblasyna haýarlar sowgatlarym bar. Sowgatlaryny alyp, gyzgyn salamly sözleri bilen Gurbanowaryň döwletli ojagyna Gurban geldi agamyzyň täze gül gelinjemiziň Ağzı bir başka taraf yolu düşýäs, owadan pursatlara Pena Video Studio we meniň öz ahlet internet sahypalarymyzda siziň bilen paýlaşýas mehribanlar. Bu uzakdaky ýakynym. Bu ýürite Dürli Gurbanowaryň adyny taýýarlanýan sany ýene-de siz mehribanlar üçin. Ýöredik onu. Dürliýiniň adyny mutlaka göltügolanyň. Gazakistanyň köp dogay salam getirdi. Şu mehmanlar bir el sarpsalar menen sporty berdim. Yeni iki kere kalkış yapmakla direk ediyor. Eski güller yağlı, oğudan ardı ular dürlüyor adamlar size. Neyle yakın adamlar lan? Dürlüyor adamlar ne? İlk sağlıcak yüzlüğüm. Ağa sana. Kurban geldi ağa. Şimdi el sarpada kalmıyor ya. El sarpada. Bunun soğukattan emmesi der. Yeni bir soğukattan ya. Oğlu lazır götürülmen yolu götür getirdiler. O soğukattan kovsuyuz size. Hey, yakın. Var mı kadar? Bugün men üçin aýratyn gün. Öýümizdiň diri bolan Eziz Ejemjanyň 60 ýaş dowlanyny käşke menen siziň ýanyňyzda bolup şatlygyňyzy deň paýlaşyp bilsedim. Ýöne uzakda bolsam ýüregimin her bir temi siziň üçin urýar. Men şu günkü küýsegimi ýerine ýetirmek üçin ihlas edip okuyan, diplomy alyp ilkinji nowatda sizi beğendirjäme söz berýär. Sevämen ähli üstünliklerimi siziň mehriňizden, dogaňyzdan göz baş aldy. Eje, sen öýümizin öýdesi, mehriň bilen dünýäni ýaltytýan perişte. Kakam sen ähli perzentler üçin daýanç güýjüň bilen ähli kençiliga döz gelýär diýerin. Siz ikiňizin hem bize diňe enaty däl eýsem öýümizde ýol görkezýär ışyksyňyz. Men bu sözleri size ýetirmek yüregimdäki borç hasapladym. Çünkü içimdäki söýgü, minnetdarlygym sözsüz saklap bilmedim. Siziň bizim goňjumyz, biz bolsa siziň baýlygymyz. Ejejan, kakamjan, ýaşyňyz uzun bolsun, göroglyň ýaşyny ýaşap, pegamber ýaşyňyz ünniki ýyllerde, ýeneki ýyllerde gutlap şeýdip bile bellemek nisip etsin. Käbäm Ejemjan, siz için ýüregimden söýýär. Siziň baryňyza minde bir şükür. Allahjan, siziň ýüzüňiz hemişe gülüp dursun. Gözüňizden hiçem ýaş akmasyn, aksa da begenç ýaşlar aksyn Ejejan. Siz söýýär, dowlan günüňiz gutly bolsun Eziz Ejem. Siz hemişe söýýän we gowanýan körpeçe gyzyň Dürli. Ýaşyňyz hem boldun, göreliň ýaşyny berdiň. Sağlıklarym bilen oğullarda ýaşaň. Gelse ýaşyňyz hem bolsun, sağlam wagtynda damy kurak bolan sağ bolun. Täze ul ýaşyňyz hem bolsun, görjüň gowluk bolsun. Gurban geldi bilen bala çağaňyzyň rahatyny gowuny bileje, onyp ýaşaň. Öňde gelenime dama toýjyk geleli 60 ýaşyň sene ýene-de bir 60 ýaş goşulgyn. Gelece ýaşyňyz ok bolsun.
ağam camilen çağa çıkılan rahatını görüp yaşamak niyetiyettin. Hemen oyunuzda şunu yapıp koyup. Osmanlılardan gözüm olup koyun. Ağabeyimle de uzaklarımın sakası. Ezekinde cestanın adını mutluya. Canımız sağ olsun Allah'ım. Ömrüm uzaklarımın lakı. Ekizim Hıdır'ın adından mutluya. Ayyecek hemmesinin adından mutluya. Canımız sağ olsun. Doğru olun yaşını versin. Vallahi can yine öndeki yıl öğrenci kutlamak nasip etsin. Dayıdan bastağına adından mutluyum. Ecem canı yaşına dönüyorsun. Gözümden kovrup olsun. Başını tıkordun canım sağlıklı. Hemen kovurdun albumda. Yarıp feşinde yarıp olsun. Mamda olanın kutlu olsun. Uzak yaşarlar can göreceğim. Kovrup olsun. Maskalarımızın bakmaya canım sağlıklı. Uzak olsun. Babamla bakmaya kırmışta yaşam. 60 yaşın kutlu olsun. Yine de 60 yaş nasip etsin. Ömürlük yaşaşmak ikimizden niyetsek etsin. Taşar devletlerde okuyup veren İllamın, Bostanın, Dürlüğün, Aygödel'ün, Hıdır'ın adından kutlap durlar telefon edip. Olanım can sağ olsun, ömür uzak olsun. Yine Aycahan'ım örnemetinden kutlap dur, öyle adından. Onun yaşı uzak olsun, göre olun yaşını verdim. Yine inilerini Şah Muhammed, Şah geldi, olurum kutlap dur, telefon edip. Sağ olun, Tanrı yalkarın olurum. İnimiz Kadırım can etti. 60 yaşıyla kutlap elimde ama gül oynak etsin mehbu olun. Hem bana da Şloryal yaş toy niyetip etsin, hem bana da 60 yaşında 60 yada kaytalan verdim. Hem bana da ulu minnettarlık bildiriyor. Doğulanın kutlap, o gelip oturan ağayın kardeşlerim, sağlarım, yakınlarım hemen sağ olun kasırda getiren kızlar, oğlanlar, studentler hemmeti sağ olsunlar hemmeti köp sağ olsunlar. Benim hemen şular yalak doğulanından gidip köp gelip belli ağrıyışlıkların ağrıyla can tağlıkların bellemek yetip etsin. Yurdumuz parahat, demeyimiz avat, atmanımız arafta olsun. Çağalarımı da bu da yaşadım, sağ olun. Allah'ım. Fin kuyfet gelli yadlar Fin dünyanın yadı kebe Taşındadır oğul kıyda Gül gönlümün çağı kebe Fin kuyfet gelli yadlar Fin dünyanın yadı kebe Taşındadır oğul kıyda Gül gönlümün çağı kebe İçe can Yeni yıllardan kıpkanım İçe can Yeni yerlerden kıpkanım İçe can Madam yanına kıpkanım Hıvuruma geldim yine İçe can İçe can Yeni yerlerden kıpkanım geçeceğim Yeni yıllardan kıpkanım geçeceğim Madam yanıma kıpkanım Huzuruma geldim yine geçeceğim Yılım yakırın günün çoğulu kuyusu. Men senin nurundan güç alyan ece. Gamlı günüm yürek urur bir karar Mehrem yüzün görsem incelyan ece. Yakin olsak ya bolsagam alassa Bıdam sana söýgü hormat bar ece. Beren terbiýäňi beren edebiňe perzentlerin senden minnetdar ece. Her pursatym senin bilen gözeldir. Päklik jemlenipdir keşfinde ece. Nirde bolup näme hakda yazsam da mıdam wasfyň bolar kesfinde ece. Yerdäki perişden bagyt bagwanım baylygym, barlygym, gymmatym ece. Müň şükürler edýän çüwen ıqbala sen arsdan indirilen cennetim ece. Barımda dünya koydum Aydan hem aytşak aydınım Fin hudin ovadı kebe Bilyanın canan feydum
Barımda dünyam toydum Aydan hem aytşak aydımım Fin hudi ve vadi kâbe Ececan Yeni yıllardan gıpkanım Ecemcan Yeni yerlerden gıpkanım Ececan Mıdam yanına gıpkanım Nuruma gellim yine Ececan Ececan Yeni yerlerden gıpkanım Ececan Yeni yıllardan gıpkanım Ececan Mıdam yanıma gıpkanım Ene mehribaan tamaşaçılar görüşün kötü biz şeýle bir döwletli ojagyň şahatlygyny paýlaşdyk. Şportda ýene bir ýola biz bugünkü biziň şeýle gelmegimiziň esas sebäpkary Durluji Gymyda Durly Gurbanowa da okuwlaryna ulusçylyklaryň ýaran bolmagyny dilek edýäs. Sag salamat awray bilen ata watanyna dolanyp gelsin we öz saýlan öz süýen hünäriniň eýesi bolsun. Gurbanowlarda toýlar dowamly bolsun.